Assalamu aleýkum, hormatly we aziz Türkmen Sesi 17 kanaly muhlislary. Hormatly we aziz muhlisler, elbetde umyt etýäris we mübarek Roza aýyny gynanman, elbetde Beýik Taňryň saýasynda sag aman geçirip barýan bolsaňyz we öňümizdäki gelýän Ramazan we ýa-da Fitr haýdyny hem sizlere gutly we mübarek bolsun aýdýarys. Elbetde şu hazir görşüňiz ýaly bizler Afganistandan bir türkmen ýigidi Sultan Sanjar Güneş Türkiýe döwletinde sinema ugrunda meşhur we taryhy rollary janlandyrýar. We ýene hem jenap Güneş saýyp özüňizi izleýjilerimize ýakyndan tanyşdyryp geçseňiz. Assalamu aleýkum we rahmetullahi berekatuh. Meniň adym Sultan Sanjar Güneş, General Kemal Güneş Türkmeniň ogly. We häzir iş bilen Owganystanda men Türkiýeden geldim we iş bilen hem Türkiýede şol taryhy dizilerde ýagny seriallarda oýnaýan. Bir iş bilen hem Sultan Baýbars hany janlandyrýan we roly merkezi hem özüm baş rol aldym we projedem özüme ait. We ondan owal hem şol Diriliş Ertuğrul, Hakan Mahfuz, Mehmetçik Kutelemare, Elimi Bırakma, Mehmet Sultan Fatih, Ottoman şuny ýanak filmlerde oýnadym. Inşallah mundan soň hem dowam edip barýos we Owganystana da gelişim bäzi büýüklerimiz bilen we arkadaşlarymyz bilen we watandaşlarymyz bilen hemmesi bilen inşallah bir ýere oturyp hem fikir bolup Owganystanyň barasynda-da bir zatlar gurşamana umydymyz bar. Näme planyňyz bar masalan Afganystan ugrunda diýseňiz taryhy seriallar janlandyrmak üçin ýa-da başga bir planyňyzmy bar? Taryhy seriallaram janlandyrmak isleýän we şunça milletimizden isleýän ki her akwam bolsa ýeke türkmenler hem däl şular hemmesi bir ittifak bolsalar Ittifak bolup bir ýere gelip hemmämiz el be el edip bizler öz taryhymyzy ýansытsak. Ýani türkmenleriň taryhy bolar ýa başga taryhlar bolar. Ýani men ýeke türkmenlere degişli dä özüňiz bilýorsuňyz ki türkmenlerden görä hem meni başga akwamlar köp tanýorlar. Özbekler, tajikler, peştunlar, hazaralar we olardan daşary Türkmenistan, Özbekistan, Tajigistan we Kyrgyzystan bular köpräk men Afganistandan görä tanýarlar. We şunçalan aýdaýyn ki, bärde Afganistanda internet zeýif bir we jowallarymyz internet köp işläp bilen ýok we şul internetiň zeýif boldugy üçin bärde onça köp bir-birini tanyp bilen ýoklar insanlar. Eger Afganistanda internet tiz bolsa, speedi köpräk bolsa, eger arzanrak bolsa, şaýat hemme kim bir-birini tizräk tanysalar. Ýani häzir başga memleketlerde internetiň tiz boluşy we bir-birini tanyşy köp ilerläp giden. Bizleriň näme üçinki mediamyz ýaman zaif. Eger bizleriň mediamyz gawy bolsa, insanlar bir-birini tanymak we media üzerinden tanymak köp tiz-tiz bir-birini tanyrlar. Dogry. Jenap Güneş saýyp özüňiz ýatlap ötdüňizki daşary ýurtlardan hem Kyrgyzystan, Tajikistan we ýa-da başga döwletler size ýagşyrak tanýar. Bular bilen rabtaňyz, gatnaşyşyňyz nähili? Bular bilen rabytam köp ýagşy we meni köp teşwik etýärler we her haýsy bir projesi bar bolsalar hemişe olaryň projesinde-de men ýer alýan. Şu bilen 2020-de be enwany baziger haryjy diýeýin ýani ýabanjy oýunjy olarak Altyn medaly men gazandym we nukra ynam men gazandym. Şaýat gören bolsaňyzlar we bäzi gören özleriňiz gördüňizler we bäzi dostlar watandaşlarymyz gören dällerem bardyr. Ýutubdan ýa bolmasa Sanjar Güneş diýip nirä ýazsaňyz şu ýerden çykar. Altyn medal, altyn plaket we sertifikatym Türkiýede ýany aldym. 5 memleket arasynda şipilen ýabanjy oýunjy olarak Altyn medaly men gazandym 9 dil bilen we 1.96 boýunda. Maýken oýunjy men seçildim Türkiýede. Ta 5 ýyla kadar iş bilen men seçildim. Ýene 5 ýyldan soň ýene seçim bolýar. Awal bir Türkmenistanly te Saýlaw Bey diýip birisi bardy. Şolty. Hudaýa şükür elhamdülillah men iş bilen häzir yani 5 ýyla kadar ýabanjy oýunjy olarak Türkiýede birinji iş bilen. Dogry. Allah muvaffak etsin mundan göre hem. Jenap Güneş bu sinema hayatynda siz nädip muvaffak bolup bildiňiz? Sinema hayatynda men köp kiçiligimden sinema ýaman alakam bardy. General Kemal Güneş Türkmen meniň atam men şunça 3 sany pantun okydym men. 2 ýyl kompýuter science okydym. Iki ýylam rowanşynaslyk okydym we tört ýyl hem typ okydym. Şahsyýete. Ýöne meni hiç wagt atam Kemal Güneş Türkmen hiç wagt meni ýeke goýmady. Ýani näme okyjak diýsem, näme etjek diýsem, hiç wagt meni har-u-zar goýmady. Ýani öwladym okysyn, öwladym bir jaýa ýetişsin, hiç wagt öňüme engel bolmady ýani. Näme diýsem, ýani hemişe maňa hemkarlyk eden bir ata. Ýani atamy köp ehtiram bar, köp ýagşy görýän. Ýani her kança onuň taryfyny etsem ýenem meniň ýanymda kem. Şunçalan aýtýan ki, her ata her öwladyna şunýanak bolsa. Aýdyşyma görä, ondan soň men 4 ýyl tıp okymdan soň Türkiýä gitdim. Afgan Türk şefahana tarapyndan Doktor Şükürlla Hana Sabat şol adam meni iberdi. Gaýtdym. Aslynda men okymana gidipdim. Türkiýä ýany bir pantun şahsy bolsa şu ýerde okysam we tahsilimi dowam etsem. Mutasyfana ki ikilenji güni, üçlenji güni bolandan soň şo ikilenji günüň agşamy ýani men hemme dosýelerimi zatlarymy ogurlatýan ony hem öz watandaşlarymyzdan öz türkmenlerimizden bolan bir gep ýöne kyssa aýdyp ötýän men muny awraklarymy zatlarymy ýitirenden soň men köçede galýan daşarda galýan daşarda galanym köp ýani hemme pulumy telefonymy awraklarymy beýgisimi ogurlatdym mutasyfana ýani Ondan soň her kime men bir telefonyňy ber diýen bir öýe zeň urup alaýyn diýen, ana şoňa hiç kim maňa telefony beren ýok. Şuny ýaly yşanan ýoklar. Näme üçin ki güven diýen zat hiç bir insanlarda galman ekeni. Köp aşsyz, suwsuz galyp ýören wagtlarymam boldy Türkiýede. Ondan soň şul bir restoranda işledim men. Işländen soň öý ýok, jaý ýok. Şuny ýanak bolup köp bir musapyrlygy kynçylykda bir ötürip gören wagtlarymam bar. Ta ki insan kynçylygy görmese bir jaýa ýetişip bilmeýär. Ondan soň şu restoranda bir 6 aýdan soň şu Diriliş Arturulyň neferleri geldi. Şu Günkut diýip bir semizräk adam bar. Şony eger tanýan bolsaňyz şu Bamsy müritlerinden tartyp durýar. Ondan soň bul geldi şundan bir haýyş etdim. Men aýtdym ki Senden bir haýyş etýän ki, meni şul serialda bir iki saniýalyk bir ýüzüm görünip ötse men şundan bir egis alsam, şuny men bir pahş etsem ki menem watandaşlarym görse meni, şularam bir iftihar etse, şularam bir görse ki mana bizleriňem bir Afganistanymyzdan bir ýigidimiz bar ekeni şul serialda bir görünip ötse. Ondan soň e, bularam muny kabul etdi. Gel e, sen bizler alaly we iki gün ortadan geçdi. Şu juma gün bolandan soň bular meni setine davet etdiler. Davet edenden soň şol Ertuğrul'u El Bilge Hatun şöyle bir bıçak bile vuruyor ya şöyle. Ana şol sahnede Abdurrahman'ın arkasında tüm ben. Şoň arkasynda e, duran hiç kim orada meni tapyp bilmiyor. Yani şu bir saniye iki saniye bolup ötüyor da. Şonuň eksini alyp men bir pahş etdim şu ýerdäki tipdäki hem sinfilerim we başgalar meni tanýanlar hemmesi medialar, habarlar, olar bular hemmesi pahş etdi şaýat gören bolsaňyzlar. Bihe hemme dabdaba boldy Owganystanda mana bizleriň bir Afganistanymyz, Afganistanly ýigidimiz şuny ýaly bir taryhy we jahanda tanylan bir dizide ýer aldy diýip. Ondan soň men oýnumy köp ýagşy görkezdim, ýönetmen bilen görüşdim. We şol mogullar sahnesini aljak seni diýdim. Men aýtdym, şu mogullar sahnesi bolsa-da men bu nämeni elden bermäýin. We bular mogullar sahnesini aldy. Kyrgyzystanlylar bar, şu çekik gözler bolýardy indi, gözleri azajyk çekik bolanlara mogullar tarapyny alýarlar-da. Biziňkem azajyk şoňa meňzeşräk bolany üçin şo tarapa ötdük-de. Ondan soň bir ýöretmeniň başga ekipler 4 sagat ýaly bir wagtyny aldy. Köp gülme diýorlar, gülýärler, gülme diýorlar, hiç bir özüne hakim bolup bilen ýoklar-da. Ýani bir zäher içse, şul zäher içse insan nädip öler diýip görkez diýorlar-da. Bular zäher içýär, gülýärler, zat etýär. Wala hojam bizler edip bilemiz ýok. Ýani içinde edenlerem bar, etmediklerem bar. Ondan soň meniň sahnam geldi, maňa bir sahna berdiler. Ýani sen zäher içseň, sen nädip ölersiň ýani? Şul zäheri, ýani zäher ýanyk bir aluça ýanyk bir zat guýup berdiler de içine köpükläp zat edip. Şuny men içdim. İçenden soň ýani dize çöküp, bogazlarymy tutup, aýaklarymy sallap, ellerimi midelerime urup, ýani insan zäher içse adam jan berýär, nädip jan berýär? Şol sahnany ýönetmene görkezdim men. Ýönetmen geldi maňlaýymdan bir ogşady, aferin sana diýdi. Näme üçin ýagşy oýnaýan oýunjylary çykarýarsyňyz sizler öldürýärsiňizler diýdi. Ha munuň sahnasam bolsun ertedenem gelsin diýdi. Şondan soň meň sahnelerim başlap gitdi. Ondan soň 131-inde. Mektup getirýän. Ondan soň meň at çapdyryşymy gördüler. Meň at çapdyryşymy görüp bular hasam maňa näme etdiler soň. Hoş boldular. Mundan soň sen dewamly gel diýdi. Sen esger getirip bilersiňmi? Şuny ýa çekik gözli arkadaşlar barmy diýdi. Bar diýdi. Tabii ki de getireris diýdim. Ondan soň türkmenden, özbekden, hazaradan, başga akwamdan her kança çekik gözli bar bolsa bir Facebooka men şo bilen goýupdym ki, Geliň watandaşlar sizler hemmäňiz men şul serialy alyp gitjek. Şol komutan alynjak gelýo ta ölinçä men şol serialda şonuň ýanynda işledimde. Şoň gapdalynda bolýatym köp wagt. Mogul askerleriniň içinde. Ýöne bäzi watandaşlarymyz mogullar tarapda sen näme üçin işliyorsuň ol köp kötü bir taraf ol bul diýip aýtýarlar ýöne Şol Artugrulyň özem hatda şu hristianlaryň hem kalasyny geýip we mogullaryň hem kalasyny geýip işlän sahneleri bar ýani. Onuň bilen kalany geýen badyň hem ýani mogul bolubermeýär. Stende bir eja bir rul ýani bu. Şunuň üçin we bärde şol Afganistandan öz ýigitlerimizi bulara hemkarlyk edip şulara bular onýanyk bir at çapdyrýardylar ki hemmesi çabandazdy indi oglak çapyp ýören oglanlar da köpüsi. Bular türkler köp haýran bolup, köp hoş bolup, sen bulary nirden tapyp getirdiň diýdi-de bize. Biziň Afganistanymyzyň ýigitleri şun ýarak bir ýigitlerimiz bar diýdim-de. Hany Türkiýede at münýärler. At münýärler, ýöne oglak çapan ýoklar aňyr tarapda. Şonuň üçin köp ýani e, ýerden daşam alyberdiler, ýerden çöp bolsadam, pahal bolsadam, näme bolsa-da alyberdiler-de, köp hoş boldular. Ýani mun ýanak bir ýigitleriňiz bar eken, onda dowamly gel. Şol köpi mogul esgerlerini sizler görýärsiňizler, hemmesi köpüsi şoň Afganistanyň öz ýigitlerimizden şolar. Hawa. Sag boluň, minnetdar Jenap Güneş abi. Elbetde, hani bir zat bar, Mowlana aýdyp geçiyor, her zilletin elbetde bir izzet bar içinde, seýret şähi-kenany ne dewlet bar içinde. Siz Türkiýä bardyňyz, zadyňyzy ogurlatdyňyz we gynandyňyz. We eşredini görüp otyrsyňyz şu hazir. We ondan soňam sinema siziň girmäňiz, bular bilen tanyş bolmagyňyz we girmäňiz munça muwaffak bolmagyňyz siziň zähmetiňizden, emegiňizden ýani. Biz size iftihar etýäris. Siz bir Afganystanyň we elbetde-de türkmen halkynyň bir guwanarly, iftihar eder ýaly bir ýigidi siz. Minnetdar sag boluň. Onda elbetde hormatly muhlisler we Jenap Güneş saýyp sözlerimizi şu ýerde hatyma bersek we ahyrda aýtjak bir zadyňyz bolsa Türkmen Sesi 17 kanaly muhlisleri sizi diňläp otyrlar. Şu bilen hem meniň özümiň elimde bir prožam bar. Sultan Baýbars han. Elbetde ilanatyny görensiňizler. Sultan Baýbars hanyň çehresi maňa megziýoty, şol kady kawarasy megziýoty we inesinden doglan bir lekkesi bardy, mor lekkesi bardy ýani. Şu çüýçi reňňiräk bir şu ýerden inesinden dogulanda we gözleri mawite. Ýani gözleri megzemese ýene lens takyp megzetsek bolýardy maksat. Şunuň hem birinji ilanatyny çykardym, köp bir ýagşy, aýny şol Artugrulyňky ýanak bir serial boljak. Men muny özüm öz kisämden Gurşadym birinji ilanatyny bir dakika we 20 saniýe. Bu taryhy dizileriň bolsa negim köp masrafy bolsa ýaman bihet biandaza köp. Ana şoňa laýyk bolsa negim miwesi ösenden soň hasylam ýaman ýagşy bolýar-da munuň. Eger bizler muňa 5 rupiýa harçlasak mysalan, 5 rupiýa harçlasak, munuň 5 rupiýamyz bizleriň 10 gat bolup çykýar. Ýagny munuň köp masrafy bolany üçin şu çakaça men geldim we şuňaça gelenimden bäri meni hiç kimse himaýat eden bir adam ýok. Ýagny büýüklerimizden, ketdelerimizden, ýaşulularymyzdan. Ýagny şun ýaly jowallary baýat istidady bolan jowallary men özüme aýtmaýan. Men indi etseler etmeselerem hanasabat. Ýöne bir istidady bolan neperler Özünden bir zat görkezip bilen neperi şony ýeke goýmaň. Şony ýeke hiç wagt goýmaň. Şony rüşt beriň. Şoňa jowallaryňyzy rüşt beriňler. Ýani meniň aýdyşym şul bizleriň özlerimiziň palwanlarymyz bar. Bukserlerimiz bar. Hemmämiziň hem her her konuda ýani her halatda başga bir zatlarymyzam bar. Ýa men şaýat oýunjy bolsam, sinemager bolsam, Bizleriň sportmenimizem bar, bizleriň palwanymyzam bar, bizleriň çabandazymyzam bar. Ýani başga milletler hemmesi biri-birini teşwik etýärler. Ýani bizler köp bir biittifak maksat menden hapa bolmaňlar. Näme üçin ki hemme zat şaýat menden hapadam bolsaňyzlar ýani ortaňyzda biittifaklyk ýani men köp wagt Facebooklarda görýän hatda ýaşularymdan özür diläp hemmäňizden özür dilýän menden hapa bolmaň ýani biri-biriňiziň içiňizde ýani men ýaş kiçi ýenem özür dilýän. Oňuşan ýoklar ýani birinden hapa bolýar, ol onuň tarapyna gitýär, ol munuň tarapyna gitýär. Ana şul zatlary eger ýitirmeseňizler hiç wagtam sizler bul bäş penjäni şuny ýanyňyzda tutup bilmersiňizler. Eger hemmäňiz bir-biriňiz bilen ehtiram edip, ýagşy görüşip zat etseňizler, şul bir muşda eger sizler şuny her kança zor ursadanam hiç kim açyp bilmeýär. Başgalara garaň nähili hereket ediyorlar we nähili rüşt edip, piş edip gidip barýarlar. Amma hemme kim şol başga akwamlaryň adyny tutýar, ýöne bizleriň hiç wagt başga akwamlar eger ýazan billädem şolar adyny tutan ýoklar. Hatda hiç bizleri barmy, ýokmy diýibem hasap eden ýoklar. Eger sizler ittifak boljak bolsaňyzlar, eger sizler bir ýolda ýörüjek bolsaňyzlar, Baýt ittifak bolsaňyzlar. Ittifak bolmasaňyzlar hiç jaýadam ýetişip bilmersiňizler. Ýani men iş bilen başga akwamlar owaly bilen hazaralar. Köp owal men teşwik eden insanlar hazaralar. Ondan soň tajik, ondan soň peştun, ondan soň özbek. Ýani türkmenlerden köp bir Pes, ýagny paýyn, ýagny, ýagny pes diýişimi galat anlamaň, ýagny paýyn diýjek bolýan. Ýagny düşük bir rütbede diýjek bolýan. Tanyşlary barda meniň bilen. Ýa başga hatda Afganistandan görä başga ülkeler köp näme etýärler-de. Şuňa aýdyşyma görä sizler baýat ittifak bolsaňyzlar, hemmäňiz eliňiz biri-biriňize berseňizler, juwanlaryňyzy teşwik etseňizler, mekdebe gitsinler, okudyňlar. Okusaňyzlar köp ýagşy bolar we bir jaýa ýetişip bilerler şol diýkançylyk we çopançylykdan artyk ýany hiç bir zat düzelmeýär. Şu öýe bir zat getirsin eger özleriňizde imkanat bolsa şol oglanlaryňyzy we evlatlaryňyzy gyzlaryňyzy okudyň. Ýani neň etmäňler ýani men Bir gün eşitdim ki bir adam tezkire al diýýär. Ýani eneňiň ady näme diýip sorasa şondan neň edip, ýani Arabystan gitjek bolsa şol ten şol tezkire enem adyny sorajak bolsa şony Arabystana hem iberjek däl diýipdir. Ýani iş bilen hemme dünýäde Türkiýede ataň ady bilen geçilmeýär. Başga ülkelerde ataň ady bilen geçilmeýär, eneňiň ady bile geçilýär. Ýani bizleriň Hazreti Muhammet sallallahu aleýhi we sallamyň hem enesiniň ady, doganlarynyň ady We hemmesiniň adyny bilýon adamlar bar ýani olar hem ýani bizler ýaşap ýöz görüp ýöz ýani onça hem bizler baýat köne fikir bolmasak. Sizlerden haýyşym hemmäňiz ittifak boluň owlatlaryňyzy okudyň bir jaýa gelişdirjek boluň we istidady bar bolan istidady bar bolan adamlary hemişe teşwik ediň arkasynda duruň Ýagny hünär peşäňiz bolar ýa bolmasa sportmeniňiz bolar ýa palwanyňyz bolar her konuda bolsa. Yani şulary teşwik ediň ýaşululardan we ketdelerden hemmelerinden haýyş etýän. We inşallah maňadam doga ediň ki meniň hem şul projam çyksyn we şipilla çeke munça boldum bu kem muddatda. Ama inşallah görersiňiz bir gün men sizlere aýtýar bu ýerde söz berýän hem bir gün görersiňiz ki men superstaram bolan. Bahayr inşallah. Şunçany sizlerden hemmäňizden ak ýürekden, tüýs ýürekden hemmäňizden haýyş etýän. Teşekkürler. Sag boluň minnetdar sizden. E, hormatly we aziz dostlar, e, elbetde bu günki bernamamyz mundan ybaratdy. E, Jenab Güneş sahip bilen ýene hem diýseň Hesap diýip bir namamyz bar we ony diýseň birnäçe muddatdan soň Erkin Ses kanaly we Türkmen Sesi 17 kanaly arkaly YouTube sitesinden we Facebook Facebook pejinden izläp görüp bilersiňiz. Onda bolsa şu hazır sizlere Ýenem ahyrda bir namam bar. Hawa. We hemme kowumlardan ýenem bir gezek teşekkürlik etmek istiýon ki şol Dünýä ýüzüne muzaýraňyzy ýaýratdyňyzlar we hemme jaýda bizler hatda Türkiýede bizler telewideniýelere berdik we kanallara berdik. Eliňiz agrymasyn hemmäňiz özüňizi görkezdiňiz sag boluň we inşallah Abdurauf janam ene atasyna gowuşsyn. Bizler köp jiger hokdyk we geldim we haýmadam bardym. Atasynyň halatynam gördüm. Atasynyňam biçäräň köp halaty düşen ekeni. Doga ediň inşallah bul mahy mübarek Ramazanda Abduraufjanam tapylsyn inşallah namazda inşallah tapylsa kaşki tapylsa ak ýürekden doga etýos. Enesiniň gujagyna gelse bizlerem ýani bileň elimizden bir gelýon iş ýok kaşki bileň elimizden bir gelýon iş bolsa hemme işem sizler zaten etdiňizler ýani görkezdiňizler ýani ýenem Hudaý eger nesip etmedik bolsa bizden elimizden bir iş gelmiýor. Sizlerden haýyş etýon ki hemmäňiz ak ýürekden doga edip şul maý mübarek Ramazanda Abduraufjanam inşallah tapylsyn ene atasyna gowuşsyn. Teşekkürler sag boluň. Sag boluň minnetdar. Inşallah Jenap Güneş saýybyň aýdyşy ýaly diýseň, elbetde gynansak hem Abduraufowyň ýiteni takryban ýedi aýdan aşdy we alty aýdan aşdy ki türkmen milleti Balh häkimiýetçiligiň öňünde taassun edip otyr, emma gynansak hem Afganistan döwleti bul ugurda binetije galan we umyt edýäris Elbetde dualarymyz bilen bul mübarek aýyň bereketi bilen we şerafat aýyň bereketi bilen Haýt baýramynaça Abdurauff jan tapylyp öz maşgalasyna gowuşsa. Onda bolsa hormatly izleýjiler, elbetde hazirlikçe sizler bilen hoşlaşýarys. Ta geljek barnamalarça sizleri Beýik Taňrytagala tabşyrarys. Hoş sag boluň.